Hemejanda salam, men Altın. Habarsız kalma gepleşigimizin 227. bölümüne hoş geldiniz. Dostlar, bu hepde täzeliklere, göni bet täzeliklerini başlaýas dünya yıldızı Türk kino aktörü Burak Özçivit ve Döwletjan Ýarşymyradow Ata-Watanymyz Türkmenistanyna kino festivalyna gatnaşdylar. Gaýyp şu konsertde menem bolsadym. Keşke. Herkese merhaba. Bizi çok güzel karşıladınız. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bizleri dizilerden izliyorsunuz ve çok seviyorsunuz. Biliyoruz. Biz de yakından takip etmeye çalışıyoruz. Yıllardır ata topraklarına gelmenin heyecanını yaşıyordum. 3 gündür uyumuyorum. İyi ki uyumamışım. Ata topraklarında kendimi rüyada gibi hissediyorum. Kardeş Türkiye'den Türkmenistan'a selam olsun. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Türkmen kardeşlere selam. Osman Bey. Devlet. Türkmen kardeşlere selam söylesin. Hepsine selam, hepsini seviyoruz. Teşekkür ederim sana. Sevgiler, Türkmenistan. Inni dostlar, size yekece like koyun, men bolsa täzeliklere başlayın. Aranızda täze gelen dostlarımız bar bolsa kanala agza bolmany unutma. Yani podpisatçı bolmany. Klip täzeliklerine başlaýas Amalia Zehin bilen. Ahmet Damdam öz stilinde täzece klip ödürledi. Happy. Bana baktı, şeylik meni tuttu, arzuna yetti, yağday bollu happy. Olguy bana baktı, şeylik meni tuttu, arzuna yetti, yağday bollu happy. Legenda Azat Orazov täzece klip ödürledi. Kurtoy. Her gün toy Aladanı koy Men köne şonda da maladoy Berde hemmesi kurtoy Enniki täzelik Meylis Halbayf bilen dizet Bulonmujor. Gaýyp şuňa kelle soňktor yaman bulonmujor da. Alnafak gözler yine seni Aklını yitiren deli kimin Inanmasan gel görüçümi Elimde olsa yıkırtmazım mi Altın akışını yiyorum Bende olsa koy vermezdim. Odan jaýlara täze cover hödürläpdir, alıp bilmezler. Seni menden alıp bilmezler. Hiç kim yerine dolanıp bilmezler. Her kim dine senli savaşır derdim darkana. Inni gelýär Serdar Şarifiň dinleýijilerine ýadyňyzda bolsa biziň täze şo gepleşigimizde gatnaşypdy we jany sesi aýdym aýdypdy. Şo gepleşikde jany sesi aýdan aýdymlaryny ýaza geçirdik. Mediatama müzik kanalynda paýlaşdyk. Dinläň, lezzet alyň. Halipe Ak Muhammed Saparov'dan bir näçe konsert klibi. Konsertden ýene bir klip Züleyha Kakaýewa Unutmaly seni. Unutmalı seni yarada yüreğimi başka da duymalı yarım senden yerimi. Unutmalı seni yarada yüreğimi dolanmalı. Inni gelýär Salkaýdym taýma Rahim Gelli Kıyasov'dan bir näçe aýdym. Kızmak beni yitirdi Gülgün şurayın ağlana Dostlar, geçen hepde Guganyň soragyny ilkinji bolup kim billika we bu hepde soragy näme?
Hemmeňize salam dostlar. Haýsy söz hemişe ýalňyş ýazýan soragyň jogabyny plany diýen agzamyz ilkinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazmak başardy. Bayram üçin dostlar men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Innik sorak şeýle ünsüzje diňläň. Türkiýede 2 sany, bütün dünýäde 50 sany, adamda 1 sany. Bu näme? Kim şu soragyň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazmak başarsa, men adamdan 50 mat bayragy bar. Onu näme? Ýöredik. Empo şarjyna arasy hip-hop bilen başlaýar Narzes. Şef saz elmäniň sazanlygyny. Kandy gıtşat dilini başdan giyin hudi baştan aldı meni taşlap yok taktik dinlik punch yaşımın den praktikum yedim daş. Çok как тебе мимо чин так себе joint то сон рамсмен кухня да мастер-шеф. Yine bir empo täzeligi Azat Dönmezov Yüreğim adlı albomunu birleştirip yükläpdir. Men gorarım seni, gorarım namus arını, gorarım seni, sorarım günah halini, gorarım seni, gorarım namus arını. Inniki empo täzeligi Eýranly gardaşymyz Emin Rasen gaýgy etme. Düýüm bereketidir, baýlykdyr maşgala. Ejem bolsa bagryna gys goýma muny akşama. Gyzyganyňa zan berip döp gün zolalyny. Gardaşyňa feda bolup sorumydam halyny. Saga söýgü miwesi, söýgüliňe. Instagram täzeliklerine Parahat Amandurduyev'dan täze aýdym, täze video. Ayrılmana gereksin, yürüt soruyor seni. Gidilin sana teretim, ödülür tartışar yine. Ödüm düştü gödüme, yerk etmen ödüme. YouTube täzeliklerinde Firuze bilen gepleşimiz şu gepde çıkar diýip umid etýär sözler Jeytinur. Hadi gaýry et. Bir kaýber aýdy otyşyň. Şu gepde diýip. Meňe madym ýalançy boldy. Inni Elias ingowaran şarjyklarymyzyň biri köneleri ýatlar şarjymyza Bahar Hojaýewa Näzli Dildarym. Yine bir körler ýatlaly Söhbet Jumayew söýmediň. Dostlar gördüm bugün yari, aşıkalım Zülfikari. Inni Elias tesirleri okuma şarjymyza ilkinji tesir ýazyp bayrak galynan dostumyz Gadam Maksadow. Tügeleme döwletçan ýeňişleriň dowamly bolsun, gazanan ýeňişiňe goýňas, mudama baýdamyzy belentde parlat. Bizem siziň aýdanlaryňyza goşulýar, bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Ýene bir tesirimiz Üýtgüş ady bilen Mejit Tama salam, her sanyňyzy höwes bilen görýäs. O işler alyp barýaňyz işiňizde üstünlük. Altın sen owadanca işiňem gowalyp barýan Kazandaky talipleň adyndan hemme türkmenlerimize salam. Köp minnettar bizden hem size ullukan salam. Indiki tesirimiz ýene Üýtgüş ady bilen Malades altyn taş altynjyym. Senin gepleşi alyp barşyň gaty gowy takdirjat. Köp sağ olun. Inni Elias soňky tesirimize Gelmurat Amanmuradow. Salam Mejit Tama işgärleri diňe öňe ingo gepleşikleriň biri siziň gepleşiňiz. Altyn taşy altyn diňe öňe like menden täzelikler sizden köp sağ olun. Hemme jaňyz maňa gollap berýäniňizi okaýan. Baka.
Dostlar şeýlelik bilen bölümimiziň soňuna geldik. Bu hepde iň halan täzelikleriniz haýsy boldy? Hökma tesirlerde belli. Onda näme? Indiki bölümde görüşýänçek özüňize gowja seredin. Hoş, sağ olun. Ata vatan ve Türkmenistan'da nämedi? Selam. Dilem edip tarap bakayım. Yükleptir. Yüreğim albümünü birleştirip yükleptir. Diyecek. Yine var maalesef altın saçların dediğin gibi şey. Alparsın kattı kovu tak. Zirişat. Yine ona atıyor. Yine edem diyeyim. Köp sağ olun. Sizi ne diyeceğim bilmedim. Şimdi vedalaşalım. Ya gidelim ben yaramam. Täzeliklerden habersizga